Şu günler Mara vilayatynyň Garagum etrawynyň Sähra geňeşliginiň ýaşaýjylary durmuş şertleri bilen bagly 3 esasy problema bilen ýüzbe-ýüz galýarlar. Olar elektrik energiýasy we tebii gaz bilen kadasyz üpjünçilik, döwlet dukanlaryna günnelik azyk önümleriniň ýetmezçiligi we hojalyk mallarynyň arasynda ýüze çykan näberli keselçilik. Yerli ýaşaýjylar duçar bolýan kynçylyklarynyň jikmejikliği barada Azatlyk radiosynyň habarçysyna anonim şertde gurrun berdiler. Oba ýaşaýjylary elektrik togynyň wagtyl ötýänligini, hojalyklary berilmeli elektrik energiýasynyň 220 voltluk kadadan juda pesdigini gurrun berdiler. Gaz hem edil şolar ýaly, bir gün ýansa 2 gün ýok diýip bir ýaşaýjy aýtdy. Türkmen resmiýetleri ýurdun oba we şäher ýerleriniň elektrik energiýasy we tebii gaz bilen kadaly üpjün edilýändigini aýdýarlar. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolýan käbir çet obalaryň ýaşaýjylary şeýle üpjünçiligiň ýagdaýynyň gowşokdugyny aýdýarlar. Türkmenistan 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap ilatyň elektrik energiýasy, tok we suw bilen mugut üpjünçiligi doly ýatyryldy. Şol bir wagtyň özünde geňeşligiň ýaşaýjylary döwlet dukanlaryna çigit ýagy, tobuk buğdy, ýumurta we çörek ýaly günnelik sarp edilýän önümleriň üpjünçiliginiň ýagdaýynyň yaramazlygyny aýdýarlar. 200 hojalykly ilaty bolan Sähra geňeşligi Mara şäheriniň Demirgazyk Günnegor böleginde ýerleşýän Garagum etrafyndan 50 kilometr töwereg aradaşlykda Garagum çölüne ýerleşýär. Beýleki daýhan birleşikleriň döwlet dukanlaryna çigit ýagy, tobuk buğdy, ýumurta we çörek ýaly önümleriň döwlet bahasyndan satylýanlygy barada eşitýär diýip bir ýaşaýjy aýtdy. Ol öz obalarynyň döwlet dukanyna paýta ýagynyň 2-3 aýda bir sapar satylýanlygy barada özlerine maglumatyň bardygyny aýdyp paýlanýan ýagyň 200 töwereg hojalygyň ählisine ýetmeýänligini sözüne goşdy. Ýag 5-6 hojalyga ýetýän bolaýmasa diýip oba ýaşaýjysy ikirjigini aýtdy. Töweregimizde bizden başga oba ýok. Çölüň üçünde bir özümiz ýaşaýarys. Unyň hem haçan geleni belli däl. Biz daýhançylyk we maldarçylyk bilen gün görýäris. Her ýyl gallar ogundan özümiz üçin gysha niýetlep buğday alyp öwedýäris. Unumuzy bişirjek çöregimizi özümiz ekip alýarys diýip beýleki bir ýaşaýjy gurrun berdi. Elektrik energiýasy, tebii gaz hemde ýeňillikli günnelik iými önümleri bilen bagly kynçylyklardan başga ýene bir mesele yerli ýaşaýjylary alada goýýar. Ol hem mallaryň arasyna ýüze çykýan näberli kesel. Şu ýyl oba agrymçylyk gelen ýaly boldy. Mallarymyz keselleýär diýip bir oba ýaşaýjy aýtdy. Ol yerli veterinarlaryň näse mallary halas etmek üçin edýän tagallalarynyň netije bermeýänligini belledi. Oba ýaşaýjylary mallaryň arasyna dören keselden iňjeliksiz bolup bu keselçilik barada beýleki obalaryň ýaşaýjylaryna geňeşenliklerini aýdýarlar. Habarçy bilen anonim şertde söhbetdeş bolan bir maldaryň sözlerine görä etrawyň Aşgabat daýhan birleşiginiň maldar hojalyklarynyň arasyna da şol bir ýagda ýüze çykýar. Olar hem mallara näberli kesel degdi diýip aýtdy diýip çöl ýaşaýjysy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Onun sözlerine göre Aşgabat daýhan birleşiginiň ýaşaýjylary hem mallaryň arasyndaky keselçilik bilen bir hatarda döwlet dukanlaryna azyk önümleriniň ýetmezçiligini hem başdan geçirýärler. Bize hökümetden hiç saat gelenok diýip oba ýaşaýjy aýtdy. Şeýle de olar bu problemalar boýunça häkimetleri arz şikaýetlerini beýan etmek isleýänliklerini, ýöne onu nädip we kime aýtmalydygyny özleriniň bilmeýänligini aýtdylar. Radionyň habarçysynyň bu meseleler boýunça yerli resmiýetlerden kommentariýa almak synanşygy başa barmady.